Sonra hormatly prezidentimizi Qazaqstan Respublikasynyň ýokary döwlet ýyligi Altyn Kran orden bilen tiýleglemek dabrasy boldy. Dabranyň barşynda prezident Kasym Jomart Tokayew Türkmenistanyň durmuş ykdysady kuwatyny we halkara awraýyny, döwlet gurulşyny ýygyderli pogtalandyrmakda görnükli döwlet işgary we parasatly ýolbaş höküminde hormatly prezidentimiziň aýratyn orny bellädi. Hormatly prezidentimiz Qazaqstan Respublikasynyň ýokary döwlet ýyligi bilen tiýleglenen üçin prezident Kasym Jomart Tokayew we Qazaqstanyň ýakly dogunly halkyna minnetdarlyk bildirip, bu ýylyga Türkmenistanyň halkyna goýulan ýokary hormatyň nyşany, halklarymyzy asyrlaryň dowamyna baglanşdyryp gelýän bir dostlugyň we hoşnýetli goňşulygyň suwutnamasy höküminde garaýanyny aýtdy. Bellenşýäli ýurtlarymyzyň halkara derejesindäki ýakyn we netijeli hyzmatdaşlygy, ýödary düşünşmegiň, raýdaşlygyň we häzirki wagtda tebitgemde ähli gün tertibinde durýan mühim meseleler çözmekde ýödary gollawyň ýokary derejesini görkezýär. Ýurtlarymyzda ykdysady hyzmatdaşlygy ugrlaryň giňerim boýunça ösdürmek maksady bilen bilelikde iýlikderli iş alyp barýarlar. Bilim, ilim, medeniýet we beýleki durmuş ugrlaryna hyzmatdaşlygyň baý tejribesi toplandy. Häzirki wagtda iki ýurduň arasynda gatnaşyklar strategik hyzmatdaşlyk käfiýetine ýa bolup, Türkmenistanyň we Qazaqstanyň milli bähwitlerine dolu laýyk gelýär diýip döwlet başlary aýtdy. We Qazaqstan Respublikasynyň ýokary döwlet ýyligi bilen tiýleglenen üçin prezident Kasym Jomart Tokayew ýene dörgedek minnetdarlyk bildirip, berk jan saglyk alyp barýan döwlet we halkara işlerine ulysyndykları Qazaqstanyň dogunly halkyna bolsa paragatçylyk, rawaşlyk we awadançylyk arzu etdi.